Salam mehriban tamaşaçılarımız. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ählijeňizi hoş gördük. Hormatly tamaşaçylarymyz, bugün biz size daşar ýurtda bilim almak isleýän hemde hünerini kämilleşdirmek isleýän ýaşlary gyzyklandyrýan habary dikkatiňize ýetirmek isleýäris. Bu gezekki habarymyzy Amerikada we Russiýada bilim almak mümkinçilikleri barada durup geçeriz. Mehriban tamaşaçylarymyz, ilki bilen size Amerikanyň Birleşen Ştatynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň 2024-2025 okuw ýyly üçin Hubert Humphrey adyndaky stipendiýa maksatnamasy barada maglumat bermekçi. Bu maksatnama jemgyýetçilik pudogyny üstünlikli işläp ýören orta derejeli hünärmenlere alymlyk derejesini ködürlemezden 10 aýyň dowamyny Amerikanyň Birleşen Ştatyny okuw we hünär işini kämilleşdirmäge mümkinçilik berer. Hormatly tamaşaçylarymyz, bu maksatnama bir näçe ugurlar öz üçin alýar. Ol ugurlary Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytymyzdan öwrenip bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, umuman 2023-nji ýylyň awgust aýyndan öň awyndan 5 ýyl iş tejribesi bolan şeýle hem ýokary bilimli dalaşgärler göz öňüne tutulýar. İnglis tilini ýazyw we gepleşik okyplary suwara bolmaly. Ýagny TOEFL final boýunça awyndan 525 bal toplamaly. Pes ballary eýe bolan güýçli dalaşgärler İnglis dilini intensiv usulla öwredilýän fikir ýa-da 16 hepdelik meýnamalarına gatnaşyp bilerler. Talaplar: ýokary okuw jaýyndan berilen diplom we degişli bolan bahalar. Dalaşgäriň hünär taýdan kämilligini güwa geçip biljek 3 adamdan hödürnama. Dollarlan arwa. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýüklenen resmi namalaryň ählifiniň İnglis tiline resmi terjimesi bolmalylar. Resmi namalar kağıt görünüşinde kabul edilmeýär. Anketany aşakda görkezlen salgy boýunça tapşyryp bilersiňiz. Anketalar tapşyrmagyň iň soňky güni 2023-nji ýylyň 10-njy iýuly. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa ikinji berjek maglumatymyza geçelim. 17-28 aprel aralygynda bakalavr we hünärmen maksatnamalary boýunça 2023-2024 okuw ýylyny Russiýanyň ýokary okuw mekteplerini okumak isleýänleriň arasynda saýlama finallar geçirilýär. Bu barada Russiýanyň Türkmenistandaky elçihanasy habar berýär. Bu finallar Türkmenistanda 17-28 aprel aralygynda uwak aralykdan test görnüşde geçirilýär. Mehriban ýaşlar, saýlama finallara gatnaşak dalaşgärleriň ýanynda notebook, internete girmek mümkinçiligi, pasport bolmaly. Test finalına gatnaşmak babatda final üçin hasab alınmaly we final üçin öň sirafynda tehnik taýdan taýýarlyk görmeli. Bu barada haf giňişleýin Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tanışyp bilersiňiz. Mehriban müştaklarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, onu Atavatan TV YouTube kanalyna iýarlamagy dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan alyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.